Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Fox teleýaýlymy Donald Trump saýlawlarda ýeňiş gazandy. Germaniýada magistratura we doktorantura mümkinçiligi. Türkiýe döwletleriniň guramasynyň merkezi banklarynyň geňeşi döredilýän. 80 ýurdun başlygyny Azerbaýjanyňky COP29 sammitine çykyş eder. Nvidia dünýäniň iň gymmatly brendi. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna 60-njy gezek prezident saýlawlary geçirildi. Şonuň netijesinde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ozalky prezidenti Respublikan partiýasynyň dalaşgary Donald Trump saýlawlarda ýeňiş gazanyp, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 47-nji prezidenti boldy. Bu barada Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Fox teleýaýlymy habar berdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna 60-njy gezek ähli umumy saýlawlar geçirildi. Amerikalılar prezidentden we vice-prezidentden başga-da 33 senatory, Wekiller Palatasynyň 430 agzasyny, 11 ştatyň we 2 sewtiň gubernatorlaryny, şeýle hem yerlik häkimetleriň dolandyryş edaralaryny saýladylar. Bu gezekde saýlawlara işçilen gatnaşan Amerikaly saýlawçylaryň 78 million wagtyndan öň ses berdiler. Trump 2017-2021-nji ýyllar aralygynda Amerikanyň 40-njy prezidenti boldy. 2020-nji ýylda geçen saýlawlarda ol häzirki prezident Joseph Biden'in asgyn geldi. Berlin parlamentiniň okuw gaznasy Berlin universitetini okumak ýa-da Berlindäki barlyk merkezlerinden peýdalanmak isleýän magistratura we doktorantura dalaşgärleri şeýle-de ähli uğurlar boýunça ulmy işgärler üçin talip hak hödürleýän. Bu barada Germaniýanyň Türkmenistandaky elçihanasy habar berýär. Gyzyklanýan talipleri we alymlary arzalaryny tapşyrmaga tüýsürekden çagyrýar. Gazna 2025-26-njy okuw ýyly üçin 15 talip haky berýär. Bu talip hakynyň mukdary magistratura we doktorantura okuwçylary üçin aýda 1100 euro, ilmi işgärler üçin bolsa aýda 1630 euro möçberine keskitlenýär. Arzalaryň kabul edilmegi 2024-nji ýylyň 15-nji dekabryna tamamlanýar. Programmanyň başlanmagy 2025-nji ýylyň 1-nji oktýabryna bolup, 2026-njy ýylyň 31-nji iýulyna tamamlanar. Kırgızstanyň paýtagty Bişkek şäherine geçirilýän Türkiýe döwletleriň guramasynyň 11-nji sammitiniň çäklerini Türkiýe döwletleriň guramasynyň agza döwletleriniň merkezi banklarynyň geňeşini döretmek hakynda ähtnama gol çekildi. Kırgızstanyň Milli Bankynyň habar bermegine görä, ähtnama Kırgızstanyň Milli Bankynyň başlygy Melis Turgunbayew, Azerbaýjanyň Merkezi Bankynyň başlygy Talek Qiyazymow, Kazakstanyň Milli Bankynyň başlygy Timur Süleýmanow, Türkiýanyň Merkezi Bankynyň başlygy Fatih Karahan we Özbegistanyň Merkezi Bankynyň başlygy Mamiroza Nurmuratov kol çekdi. Guramanyň merkezi banklarynyň geňeşiniň döredilmegi bank edaralarynyň arasynda hyzmatdaşlygy putulandyrmagy, pul kar syýasaty boýunça belelikdäki barlyklary we geňeşmeler geçirmegi, maliýe durnuklugy üçin etmegi, tölek ulgamly we maliýe tehnologiýalary ösdürmegi gönükdirlenir. Şu ýylyň 12-13 noýabrynda Azerbaýjanyň Baku şäherine geçiljek Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi bardaky çarşuwal konwensiýasyna gatnaşjy taraplaryň 29-njy maslahatyna 50 prezident, 10 vice-prezident, 20 hökümet başlygy we 2 miras düşer şahzada çykyş eder. Bu barada Azerbaýjanyň medeniýet habar berýär. Sammitiň 1-nji gününe Kazakstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayewiň, Serbiýanyň prezidenti Aleksandr Vučićiň, Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň, Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň, Polşanyň prezidenti Andrzej Dudanyň, Kırgızstanyň prezidenti Sadyr Japarowyň, Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenkanyň, Bolgariýanyň prezidenti Rumen Radiowyň, Finlandiýanyň prezidenti Aleksandr Stubanyň, Ýewropa Geňeşiniň başlygy Charles Michel, Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Ursula von der Leyen'niň çykyş etmegine garaşylýar. Şeýle hem Ispaniýanyň hökümetiniň başlygy Pedro Sanchez, Belgiýanyň premier ministri Alexandra de Croo, Germaniýanyň kansleri Olaf Scholz, Saudy Arabistanyň miras düşer şahzadasy Muhammed bin Salman bin Abdulaziz Al Saud çykyş eder. 13-nji noýabrda bolsa döwlet we hökümet başlyklarynyň çykyşlary dowam edýär. Şol güni Mongoliýanyň prezidenti, Braziliýanyň, Tanzaniýanyň, Angolanyň vice-prezidentleri, Gresiýanyň, Horwatiýanyň, Maltanyň, Italiýanyň, Gruziýanyň, Wengriýanyň, Albaniýanyň, Pakistanyň, Russiýanyň, Niderlandlaryň, Daniýanyň we beýleki ýurtlaryň premier ministrläriniň çykyşlaryna garaşylýar. Düýbi Kaliforniýada ýerleşýän çip öňürjüsi Nvidia kompaniýasy bazar bahasy boýunça Apple kompaniýasyndan öňe geçip, dünýäniň iň gymmatly kompaniýasyna uruly. Nasdaq birjasynda Nvidia kompaniýasynyň paýnamalary sesşenbe güni 2,84 götürüm ýokarlap, her paýnama $139,91 çen ýokarlandy. Kompaniýanyň umumy bazar bahasy paýnamalaryň ýokarlanmagy bilen $3,43 trillion ýetdi. Şeýlelikde Apple'yň bazar bahasy $3,38 trillion
milyon dollardygyny nazarda tutulup, Nvidia ikinji gezek dünýäniň iň gymmatly kompaniýasyna urildy. Emeli intellekt çiplerine bolan isleň artmagy bilen Nvidia kompaniýasynyň paýnamalary ýylyň başyndan bäri 182 göterim artdy. Ine mehribanmış doklar, Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şowun sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň ilk sanynda görüşýänçek, hoşta bolun.